Salam, hormatly watandaşlar. Şu gün 2023-nji ýylyň 23-nji maý hepdeniň seçilme güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýasynyň platformasynyň kanallarına. Şu gün men size Farhat Meýmenkuliýew nirede, egerde Farhat Türkmenistana deportasiýa edilen bolsa, onda biz näme kömek etbileriz diýip ine şu arada gepleşip geçelim. Ine birinji başlary şundan, Farhat gitdimi ýa-da Türkiýede? Gelin şunu seyredelim. Yine mass medyada bir topar maglumatlar var. Biz o arada häzir aýratyn ulaşýarys. Ýöne bir diýjek bolýan zadym, gepe başlamakam, ýa-ki şul video gepleşige başlamakam, ferin. Prosedura nähil bolmaly, ýagny Türkiýede. Egerde bir dokumentsiz bolanmasa, onu tutsalar, onu ol adam ýa-ki egerde yerli kanunlar bolanmasa, onu deportasiýon lagera goýýarlar muny, ýa-ki tuzla we onu iş açýarlar. Olu işte ýa-ki 7 gün içinde ýa 5 gün içinde netije çykarylýar. Ýa-ki sud bolýar. Sudda netije çykarar. Şul adam deportasiýa edilmeli. Ondan soň 15 gün aralyk ýa-da 10 gün aralyk ýa-da 20 gün aralyk ýa her döwletde dürli möçber günler şoň esasyna şoňa öz hakyny goramana, ýagny mümkin ýalňyş ýa-ki netije çykarypdyr. Şu öz hakyny goramany mümkinçilik berýärler. Şul adamyň kanun syýasatyna öz hakyny gorap, şu 10 günne advokat tutup ýa 15 günne advokat tutup ýa-ki näçe gülködüp şonu sud etmese, onu netije ýagny birinji alınan netije güýje ýa-da şol adam deportasiýa bolýar. Ýöne beýle alıp deportasiýa edilen hiç bir adam ýa onu düzgün var. İkinci, egerde sen öýüňe gelip polis elin gaňyryp naruşnik takyp akydýan bolsa, onu sen hökman suratda ýa-da ugolovny iş, ýa-da terrorçylyk iş, ýa-da ekstremizm, ýene bir jenaýet, uly jenaýet işiň, ýa-ki podozrеваемый diýär-de, ýa-ki şul jenaýet işiň adam diýip gelip sen tutsak edýärler. Egerde bizim bir watandaşymyz ýa-da konsulluk bölümi ýöne aýtsa, ine şu bize azar berýär, ejimize söýýär, ýa ýene birimize söýýär diýip aýtsa, onu bu işler prokuratura geçirilýär, prokuratura jaň edip çagyrýar, sen gelýän, ine şu ýerle ardawa düşündür şalýar, netijelýär we suda geçirýär. Sudda ýene yerli sudda şu zatlar serdilip, ýagny karar çykarylýar. İki tarap ham şu ýerde adwokatlar bilen oturup, ondan soň bolsa, ýene de 10-15-20 gün var. Ýagny eger netije näde alynan bolsa, haýsam bolsa bir tarap, ýene de şoňa reklamasiýa edip, ýene täzeden garalmagyna bar. Onam utulsaň, on ýokursyna egerde şäher sudy bolsa, velayet sudyny ýüzenip bolýar. Velayet sudy bolsa, ýokary sudy ýüzenip bolýar. Ahir ýokary suda ýetip, ýokary sudda karar çykarlynça şonu sud bilen ýa-ki geçirip bolýar. Indi gelin Ferdeniň Farhadyň meselesi şul Türkiýedaky kanunlaryň we kararlaryň we ýa-ki konstitusiýanyň esasyna edilim ýa başgaça edilim. Ine her hil versiýalar bar. 6-njy gün akitdiler, bugün akitdiler, ertir akitdiler, on hiç tapawut ýok. Ahir akidýan bolsalar, haýsy gün akitdiler. Ýana dogry. Gelin biz seredelim. Egerde 6-njy gün akiden bolsalar, onu 5-nji gün tutup 6-njy güne hiç prosedura etmen gün akitdiler. O oğurluk diýilýär. Bir adamy bir döwlet beýleki döwletden oğurlap gaçdy bolýar. Beýleki ýa-ki Türkiýe döwletem şu döwlete kömek etdi bolýar. Sebebi Farhat Meýmenkuliýew terrorist däl, ekstremist däl, narkoman däl, drog satýançy däl, ýa-ki mafiýaň başlygy däl. Hatta olaram tutan ýagdaýynda sud bilen ýa-ki geçirip alyp gidýärler. Egerde ünsveren bolsaňyz, ine Cuma taparyň ýagdaýyny biz 6-7 günläp, 10 günläp bilmedik, ýöne şöyle şu prosedurary geçirip Özbegistan halky alyp gitdi. Ýa-ki Özbegistanyň hökümeti alyp gitdi. Ýöne Farhadyň meselesini biz birinji günden bildik. Farhadyň meselesinde birinji günden oğlanlar ılgap ýanynaky, advokat ılgap we şul işler ýa-ki gidip durdy. Şonda da şu ýaly naruşenýa boldy.
Inni men size bir kan material okuyayım. Yine vatandaşlar bir minut. Şu materyali vatandaşlar, информируем, Туркменский фонд да? Шун срочно блогер Фархат Мемкулиев депортирован из Турции в Туркменистан. Информ. По сообщениям нашего источника, Фархат Мемкулиев Дурдыев, задержанный турецкой полицией в пятницу вечером 19 мая, был депортирован в Туркменистан в субботу 20 мая. Это видно в единой компьютерной системе Турции, куда заносится вся информация по задержанному. Şuraya men efir edemde hökmantı uğratda bir жаңы diye sebebi постоянно жаңы тур. Это видео в единой системе сообщил активистам местный юрист. В этот день из Стамбула в Ашхабад были выполнены 2 рейса. В 17:40 вылетел пассажирский самолет туркменской авиалинии и в 20:30 турецкой авиалинии. Поскольку доверенное лицо Дурдыева, некий Юнус, за эти дни не смог дать конкретную информацию, нам пришлось искать альтернативного турецкого адвоката. К сожалению, в Турции в выходные дни юристы ограничены в доступе получения информации о задержанных. Адвокату только сегодня удалось уточнить судьбу блогера через базу данных. В настоящее время он выясняет причину задержания и факт депортации. Ünferim. Şu yerde ben iki sözde düşündürsem, Helsinki fon hiç yerden maglumat alıp bilmeyen son gönlün gönü advokat iyi veriptir. Bilmeyen ne molka farkada. Yöne kıynansak da advokatı birinci gün bir minut men şuna yazayım da men cevap berbilem okuyup yöne kıynansak da Helsinki birinci gün veri advokat. Näçip Helsinki tutulan vaqtda derreo kontaktga girip advokat berip kömek etmedi. Näçip hemme zat gutoran soň ýa-ni eger 6-njy gün giden bolsa, 1-nji gün iyi berýär-de derreo ılgap ýa-ni maglumatlar barlaman gün peçat edýär. Halky gorkudyp. Näme sebäpli? Eger kömek etjek bolsaň beýle edilmeliler. Kömek etjek bolsaň ýa-ni şol adam tapmaly ýa-da birine tapyn şol adam diýmeli. Lübo aktivistler jaňatdan hemmeler bilip tura Yunus näme diýär, näme edýär. Yani Farhad'ın nomuny koydum ben Bahtiyar. İstenik bak jaňat bolýar. Adamlar jaňa diýe kömek neme diýe gürleşip durlar aktivistler. Näme kyn bolýarmy? Jaňa dip bilip şu zatlar anyklap we sinhronla kömek etmeli. Eger ol ýaşa bolan ýa-ni Farhady adat etjek bolýan pul çykaryp ılgap birinji gedek ömrüne edýän iş bolsa, ona konsultasiýa bermeli. Ona kömek etmeli. Onu ýalana çykaryp birinji gün gahrman bolmalylar 3-4 gün geçen soň. Şo wagty kömek etmeli. Edilen okmy? Onu şoň bilen kontakta girip, ine bir şeýle maglumat bar. Şeýle maglumatdan sen berýän, anykla şunu oglanyň me akydylmy, bamy, nähilmi diýip sormaly. Ine onu kömek bolýar. Bu Turkmenistан fondunyň edişi halka garşy hereket edişi bolýar. Bu fondunyň edişi adam saylaşı bolýar. Bir adamlara kömek edýär, dur sultana gowy görýän adamlar beýlekere kömek edenok. Beýle bolmaz. Halkara guramalar, pravzashita neýtral bolmaly. Näçip ol oral şekkeli aeroportda turanda bize söýgünde, şol adamlar biz hemme zanyny kontrolda saklap duruz. Bizim bir zat diýmesek etmeýär. O näçip bize söýüp ýatyr, biz onu zat diýmesek diýsek, imsim ýa-ni hemme SMS-ler ýygnap pozup zady gaçdylar. Beýle edilmeliler. Biz Turkmenistan'ın bar yok, özümüz gorap bilýäs. Gep ona däl. Ýöne biz şolara ynanmalymy, dayanmalymy ýa-da ine şol soraw. Şoň üçin men Helsinki tanqidlap aýdamok. Men umum pravozashita aýdýan. Pravozashita neýtral bolmaly. Bizim Helsinki ýatyryp bilýär, häzir hemme Amerikan hemme fondlaryna hat ýazyp aýtsak bolup geçen zatlar. Bu adam saýlar diýsem, şoň grantlarynam ýatyrýarlar. Biz bizde pikrem ýok. Biz o zatlarda dam däl. Biz halkymyz bilen görüşýär. Görüş bolanlar, aktivistler, opozisiýa, partiýalar öňde görüşýär. Raňyny bolsaň ýygyňdan pravozashita seni alyp çykarýar da sen kanunyny gorýar. Egerde bir kanuny bolsa biz oňaýsak, ol ýuridiski beýle halkara gurumlar bilen şol kanunlary ýa-ni
talep edip, zat edip, görüşýärdi, basışlar edýär. Bütün dünýäde şeýle. Anem şu Türkmenistanda beýnede. Bolýar. Gerli karizma, sesem ýok, isam ýok. Ola aktivist tutulsa gitdiýär. Hatta yani kıymetinde bir piçat etmeli yine tutulur zat deyip. Men näme şu zatlar aýdýan? Maňa tapaw ýok, şu pravdaşyta bar ýok. Gep onda däl. Biz bile kanunlar gorap, yani adam haklaryny gorap, bile işleýärmi? Bize şoňa görüşýär. Onu sizem onu gorayan bolsaňyz, onunla bir sinhronla işlemeli. O beýançylar var hatta Zadam aýdamok, Türkmen News Kronika bir sutka geçenden soň bir açyk informasiýa berýär. Şeýle boldy diýip. Ol Türkmenistanda traktor döwülse, derrew onu ýanky ýazýarlar. Plan ýerde plan kalgoz traktor köçeden geçende döwüpdir, ýykylypdyr, edipdir, beýipdir. Näme o maglumatlar? Katastrofiçki maglumat. Farhady tutdular. Katastrofiçki maglumat şu arada bütün dünýä ýaňlatmaly. 24 sagatdan soň ýaňladýar. Olum gowdar. Men sizi tankid edemok. Näme etseňiz şonu edin. Ýöne halk görýär bu zatdy. Görüşýäňizmi? Gollan. Özüňiz bir nomenklaturyny elita bolup gyrada durup ýanky etçiňiz etmeliler. Ya görüşýär, ya görüşmeliler. Görüşmeýäňizmi? Özüňiz görüşüň. Biz siziň bilen görüşendik, biz özüňizler. Ne şowrumlar. Farhatda görkezdi bizim ýa minuslarymyz ýerde. Bizde de minus bar dewletde. Menem ona aýdyn. Bir topar maglumatlar her kim bir zat ýa bardak. Elbetde. Ýöne men bir zada düşündüm. Şu mesele şu bolanlar ýa şu zatlar bizim gowşokdugymyzy gördük biz. Ne şoň üçin men size şu videony ýapýan. Gelin bizim öz çykyşymyza gaýtyp gelelim. Vatandaşlar, seyredin. Pardon. Ine seyredin. Farhadyň ýanyna ýolnaşlary birinji gezek şu işler edýär. Şular indi hakikat niyede men şunu gelmeýär. Ya her kim bir zat diýdi, gitdi, geldi, ýitdi, allar Türkmenistanda bastılar, attılar, ýygnadylar, hemme zat diýildi. Bir topar anomaliýa bar. Söz ýok. Ine Farhadyň ýanyna ýollaşlary ılgap ýörler, görürler, advokat bilen, iki san advokat bar. İslenip adam şolundan habar tutup bilerdi. Biz tutup durduk habarlary. Ine olanlar soňky maglumatlary boýunça men videoda görýän, maň videoda jaňa diýýärler, görkezýärler. Şolar İstanbul Vilayet Polis bölüminiň öňünde durdular. Ýerden alyp geldiler Farhady. Şöyle 6 adam. Şoň bir adamy ýanky Farhady alyp içine girdi. Advokat baryp goşuljak bolup advokaty iltmediler. Advokat daşarda durdu, ýa kabinetiň daşynda durdu. Şular 4-16 nolu çykyp Farhady bir uğradyat deportasiýa etýär diýdi. Advokat şokda. Bu ýaly ýa halkara konwensiýalary, kanunlary, ýerli kanunlar bozýarny men birinji gezek görýän şokda diýdi. Bu ýaly bolmaly. Men salmadylar, men advokat şoň. Ine çykan soň benim akdiýat diýdiler diýe. Şolar şunu akdiýat ine ýa Tuzla ýa aeroportda görüp ýolda, samolyot baý bolsa aeroport bolmasa Tuzla akdiýat diýdiler. Bular Tuzla gitdiler. Farhadyň ýoldaşlary we advokat. Tuzla bark gördüler, ýok Tuzlada. Aeroportda gitdiler. Aeroportda bardylar. Advokat ýanky jaň etdi, şöyle birişdirip başlady. Men advokat, ine şu adam advokat diýip deportasiýony bölüm, men şöyle oturdum. Men şoň funksiýasyny bilýän, nähili işleýär, telefona bagamy ýokmy, telefon et bilýän et bolmak. Men hemme zat öwrendim şöyle bolmak. 3 sutka boldum şöyle. Oýra bark bolanok. Nurman advokat iýerine bir günläp garaşdym. Ýarty ýolda da ýetilmedi. Bir topar kontroller bar. Advokatym bar bilmän jaň etdi. Howa türkmenler ba diýdi. Aýdyp biljekkä atlaryň hakym ýok. Ýöne türkmenler ba diýdi. Ine şu günü advokat ofitsialny zapros etdi. Şol zaprosy advokat ýagny näme Tuzlada zapros etdi ofitsialny. Şu ýerde oturun bolsa da haýdatada çykdy, haýdata gitdi. Ofitsialny berin. Egerde ba bolsa ýazyn, maň hemme решениýe gerek. Решение депортации. Polisiýada aýdypdyr решение. Nämeň esasynda deportasiýa edilmeli bolsa edildi, ýa edilýär, ýa ediljek. Hemme zatlar gerek.
Bular wagt çekçek bolup 4-nji gün gelin mesele berelýär. Biz ahir alar o dokumentleri. Şoň üçin biz tasdiklap bilemdik. Farhat gitdimi, bardymy, sistemada barmy, ýa-da häzir bize dokumentler bilenok, şu urudan soň bize berjek bolýar. Biz bilemdik. Advokat şokda, şunky göreni, şoň bilen tamam, hiç zat ýok. Gitdi. Mümkin muny tuzlap gitmän ýene adliýine-de başga adliýine saklap durlar. Olam bildi ýok. Ýöne üst satçylar. Gep mundan da. Prinsipialna bir zat anyk. Farhat Meymenkuliýew Türkmenistana ya gitdi, ya gidýär, ya ýolda. O gidýär. Biz onu saklap bilemzok. Biz bu prosedurany saklap bilemzok. Biz bu prosedura 2 sany prezidentin arasynda çözülýär. Diňe şolar saklap bilýär. Ministrim saklap bilenok hiç adam. Sebäbi Farhat Durdyýewiň işi ol bir vatandaş beýle künsüne vatandaş ardaýady, o zat däl. Hökümet meçhuruna ýokarda çözülen mesele sebäbi kanunlary seýden okular. Onu aňyrdan buyruk bolmasa hiç bir ministr, hiç bir departman bölümi özüne gahrmanyk alyp kanun bolmaz. Siz bilýäňiz. Şoň üçin muňa Farhadyň ýanyna ýollaşyň güýji ýetmejegi belli. Muňa adwokatyň güýji ýetmejegi belli. Ýöne biz onu öňünden bilmedik. Ol bir. İkinci. Indi men hemme zady düşündirsem, şu zatlary indi bolup geçen zatlar analiz etdikden näme biz diýilýär? Haýat netije çykarylýar. Birinji netije. Farhat gitdimi? Ya toşna şunu diýär, ya erti gidýär, ya 6-njy günlerle bazyny gitdi, ya ine 2-nji gün gitdi. On hiç ilmanysy ýok. Ol gidýär. Ya bardy, ya barbotyr, ya erti gidýär. Şu gün 20-30-da reis bar, Türkiýanyň samolyody, erti giden Türkmenistanyň samolyody reis bar. O gidýär. Onu saklap bolmaýar. Ine özüň gaýdyň. Şu 6-njy gün gitdim, ya 1-nji gün gitdim, ya 2-nji gün gitdim. Näil tapawdym? Hiç ýeli. Ba tapawdy, ýokçyk tapawdy. Onuň üçin çykyş edip, ol ýanyna ýoldaşlaryny kritik edip zat edip ýörmeliler. Onuň hiç ilmanysy ýok. Egerde biz şonu eden ýagdaýymyzda biz Farhat Durdyýewiň dosiesyny şeýle bir kapalar, hiç bir halkara guruma barmaz şoň ýanyna. Şonu halas etdi. Ýok diýer. Bu dosie meniň üçin nimerek diýer. Kaparak iyi var şu dosieň men barasym menen okdyp, gaýtyp muňa kömek etmän ziyan eder. Akylly hereket näme? Farhat Durdyýewi akitdiler. Oňuň biz dol utulmadyk. Biz bir prosedurda utuldyk. Indi ikinji prosedura başlady. Türkmenistanyň içinde. Suud, Türkmenistanyň içinde ýa-ni Derňöw, Türkmenistanyň içinde hemme prosedura başlady. Biz dowam etmeli. Biz çykyş etmeli. Biz gollamaly. Men şu düýün kaýdyşmaly. Blogerler tapyp, arda ýazyp, protestler edip, biz polny gollap gitmeli. Biz durmaly. Biz öz kömek etjek adamy topulyp onu ýenjip, urup näme tol? Maskara bolup bir samsyklygymyzy görkezip näme tol? Ya biz häzir pravozashitat napadat edip olaryny bir näme tol? Tolk ýok. Ýöne biz ýalňyşlarymyzy analiz edip, gaýdyp bulara zat bolmaz ýaly arada gaty işlemeli. Biz revolýusionerlerden beter ýitip bolmaly. Ine munda tolk. Şoň üçin Farhat şu gitdimi ya 6-njy gitdim ya da başga gün diýem ya da erti diýem oň hiç il tapawdy ýok. Salamu aleykum Serdar. Gurulmasyň. Men häzir çykyşymy gotoryn, ondan gülüşür ýa-ni ikimiz şu meseleler boýunça. Bolýarmy? Men bir netijeleýin, hormatly watandaşlar. Ine ikinji netije näme? Farhat halat etmek üçin işler guturmak. Biz bir prosedurany utuldyk. Inni biz Türkmenistana suud bolmaly, Derňöw bolmaly ikinji prosedura geçdik. Ýadyňyzda bolsa Allah berdi, Peýgamber berdi. Biz görüşdik ha, soňuna çeldi. Çykardyk Türkmenistanyň içinde. 4-5 ýyl batyrly bolýan 2 ýyl 7 ay oturupda çykdy. Egerde biz Farhat üçin görüşüp dursak, egerde biz ýanglantyryp dursak, egerde biz halkara batyşlar etsek, onu urmalylar, saklarlar, gorkarlar, ellemezler, ya jogap bermeli bolar.
Şaňmy? Tapawudny. Ol WPKJyň daşy işler wagtynça ministriniň aýdýan kepleri, poklary ýalan bolup çykýar. Ýüzüne batarlar. Ýalan söýleýär diýip. Şoň üçin biz görüşmeli, görüşden gitmeliler. Diňe görüş bizi ýeňişe getirýär. Görüşmesen, birini uruşup ýörseň, söýüşüp ýörseň, bir bardak kolhoz bolýar. Her wagt aýdýan gurulmaçylyk görüşme. Ine gurulmaçylyk görüş. Birini ýa söýüp nimet bolsam, gurulmaçylyk görüş däl. Onun tok ýok. Ýöne ýanky geçirilen ýalňyşlary izuçat edip, analiz edip, inniki de bolmaz ýaly görüşmeli. Biz görüşüň täze derejesine çykýar. Dogry düşünün. Biz duramyz. Utuluş ýokdur bäde. Täze derece çykýar. Gurban ol çykdymy, bizden böküp çykmaly. Ana şu ýaly. Üçüncü, Farhadyň wakaty näme görkezýär? Türkmenistanyň kanuny hormat edýän hökümet ýok. Türkmenistanyň baswalan banditler bar. Ataly ogly we onuň ýanyna bir näçe adamlar bular banditler. Diýmek, biz öz strategiýamyzy üýtgetmeli. Şoňa görä. Bular bilen kanun ýerine kanunly, kanun ýerlerine däl, halkary gurumlar bilen başgaça görüşmeli. Biz strategiýany üýtgetmeli. Aýratyn gurun eder. Dördüncü, näme görkezýär şu netije? Görüşen aktivistlerde pravazashita ýok. Saýlanan pravazashita käbirlerinde bar. Hiç fond kömek etmen halk gorkuzyşy gerek. Adamlar saýlaýar, kime kömek etmeli, kime etmeliler. Geldi Karahistan wapşe o nadejda da bolmalyar. Sebebi bize görüşýänlere, kösenenler, yaralanlara kömek bolmasa, ol Türkmenistana ýanky bir kanun edilenlere kömek, ol spiaşçy kömek. Ola kömek etsenem, ýene de kömek etki bermeli, onun tok ýok. Birinji bilen görüşýän adamlara kömek etmeli. Birinji bilen pravazashita öz uğrunu çalışmaly. Görüşýän aktivistler bilen plotna işlemeli. Egerde hiç onu başarmayan olsa, biz özümüz pravazashita bölümleri açmaly. Ya da bir pravazashita işleyen, bir kişiden pravazashita yıkılmalı. Biz bir zat etmeli şular bilen. Bunu ýaly işler gidip bilmedinni. Bolmaýar. Bizim täze strategiýamyzda olar izah edýär. Demek olar biz düýgün işlemeler şolar bilen tokyo olardy bize. Şoň üçin biz bir analiz edip görmeli. Hes fondum analiz etmeli. Ýani geldi karizm analiz etmeli. Nähili halk başga derejege biz näme bilýär? Biz ýetip bilýärmi ýedinden gorapçylar ýa biz güýjümiz ýokmy? Olaryň boyun almaly. Olly. Bu hakykat, hakykata seretmeli. Hes fond näme iki adam görgüler nämesin olar? Başaracak zatlar ýok köp. Bütün halkyň pravazashitatyny oňup bilmedi. O mümkin näme? O dogry. Diýmek biz bir strategiýany üýtgetmeli. Diýmek egerde bizde saýlanan zaşita bar bolsa, biz onu şoňa waka başga zatlar etmeli. Biz üýtgemeli strategiýany. Ýöne diýjek bolýaradym, Türkiýede adamyň pravazashitası ýok, şuň adwokat aýtdy. Gün aýtdy, pravazashita ýok diýdi. Şoň üçin Türkiýede aktivistler biz sizin hemmäňizi ýetir 20 Türkiýe wagty bilen Zoom'a çagyrýar. Maňa köp aktivistler jaňa diýe näme etmeli? Oturup maslahatlaşaly, täze strategiýany almaly. Könüçe işlep bolmaýar. Ine. 5-nji, Türkmenistany basyp alan ataly ogul, Gurbanly we bandit we serdar banditler daşyna beýleki paralar ýygnap bir klan ýasadylar. Biz olara garşy başgaça görüşmeli. Bizde variant ýok. Biz özümüz strategiýany gurmaly, täze görüş strategiýany. Ine şoň üçin ertir 20:00-da Türk wagty bilen biz hem aktivistler çagyrýar. Diňe Türk däl, hemmeleri. Hereketlerin ýolbaşçylaryna, aktivistleriň ynanýarlaryna syrkan berer, kimi getirýäňiz jogap berýäňiz. Ertir agent gelmesin aramada, ýani çapakçylar gelmesin, çepekçiler gelmesin, hiç kim gelmesin. 6-njy, Türk hökümeti halkary kanunlar bolýar. Biz bular ýaly zatlar halkary gurumlar bilen işläp bütün dünýä ýetirmeli. Egerde biz imsim utulluk diýip, şarpagallyk diýip ýatyp otursak, bular dowam ederler. Sebebi Türkiýe bilen kanun esasynda
görüşüp bolýar. Ýöne Türkmenistanyna kanun işlenmek, näle görüşjek? O ýerde strategiýany çalışmaly. O ýerde Türkmenistan kanun esasında kime jogap berýär? O ona jogap berýärmi? O beýse jogap berýärmi? Diýmek o ýerde görüşmeli. Diýmek käbir zatlary başgaça işlemeli. Türkmenistanyň içinde näme işlemeli? Täze strategiýa gerek. Ine şu ýaly 6 san netije çykaryp berdim men. Biz maslahatlaşdyk şu bütün günümüz bilen biz maslahatlaşdyk. Ýa-ni adminde bizim adamlarımız bilen şu bolup geçen zatlar bütün opozisiýany gowy silkeledi. Farhat неоднозначный aktivist. On eden ýalňyşlar ham köp, eden gowy zatlar ham köp. Ýöne bizim aramyzdaky adamy gidirmeliler. Biz görüşmeli, emosiýany hemme zat gyraýmaly. Kim bolaýsyn? Bize de maňa da ine söwdi. Bilýän. Görüşýäne. Unutdum ha wagtlaýynça. Şu ýaly haçanla şu ýaly betbakçylyk gelenine türkmeniň bir gylygy bardyr. Ölen bolsa bergilen bolsa şöýde oturup ýanky gonum çykdy molla torýa şuň bergisi kime bar diýse hiç kim gülýän näler. Mertçe oturunlar. Geçirdim diýip. Şu ýaly bizem geçirmeli. Adam ölümü var ya. Adam Türkmenistan türmesine var ya. Özem ýöne baranok bir iki jenadi işedip görüşüp var ya. Golum onu ne? Başkalaç yok. Etikun men bolup bilýän, serdar bolup bilýär, ýene bir bolup bilýär. Onu tapagy yok, biz gollaýmaly şonu. Ine şu ýaly zatlary biz getirdik. Soňky demeýän. Gitdimi Farhat, gitmedimi? Toşna gidýär. Toşna muny saklap bolmaýar. Ya ertiden tutuşa, ya şuun sondur, ya düğün sondur, ya da Türkmen Hesabı'nın aydışı yalı 6. mütti. On inni tolku yok. Gidiye bul. Şuun, şunu koruyan advokat tasdikladı. Hiç adet bulmuyor. Ne şunu ben size getirmek için şunu çıkış ettim. Serdar hoş geldiniz. Başlan. Sağ ol, hoş boldun. Salamu aleyküm vatandaşı. Devam ediyor mu Rada? Yo, men inni aytjak adım aytdım. Yalnızca sizden bağışlama soradım. Sizin goşşak adınız olsa, yine söz sizden aydın. Elbette Murada hem mesajın neticesinde bir rada gelýäs. Bu Türkmenistan'ın halkı olup biz deyip oňorýan bolsak ve bizim ağzı birligimiz hem bizi erkinligimizin, geleceğimizin ya da 100 ýyldan soň dörecek Türkmen neslinin täze 100 ýyldan soň doguljak çağlarımız için o geleceği gurnamak için bugün biz olup jemlenmeli, onun karşısına geçmeli. Doğru. Ene 7-nji bellekke şakladım, gaty doğru aýtdyň. Aktivistler, gраждан aktivistler, ýöne halkynyň bir aktiv adamlary, bizler siýasatçylar halkyň ynamyny köprek almaly. Onun için näme etmeli? Bizim strategiýany çalışmaly. Düýprä işlemeli. Diýen zatlarymyzy bu analiz edip diýmeli. Barlap, halkyň ynamyna ýerýärli. Bolamda okmy, bolan ok diýmeli. Oňaramda okmy, oňaramda ok diýmeli. Şeýle bizim edýän işimiz biz boşlar hiç kime. Bizim bir halkyň wekilleri. Bizim öňe çykdyk, bizi itelýänem ýok. Bizi ýöne saklayan we bize garşy görüşen iksan jellat bar. Bize direk ýok halkdan. Golum ýok. Biz görüşýäs. Ya diýmek biz inte halkyň işläp bilemdik. Biz şonu gowulaşdyrmaly. Ýöne halkam öz tarapyndan bir zada düşünmeli. Gurbanoğlu bilen Serdarda halkyň geljegi ýok. Ene düýün Gurbanoğlu näme anatýar? Öz şäherindäki gidip ýanky bir sentr açýar. Hemme işler taşlap, hemme ýanky halkyň ýagdaýy, döwletiň ýagdaýy agyrlygyny ýanky ep berip gidýärde öz sentrini açyp şo ýerde ýanky gowjak kaka boljak bolýar, hakyky milli lider boljak bolýar, ýene bir zatlar idiot. Hiç şu bilen bizim geljegimiz barmy? Ýok. Halk düşünmeli. O çepekçiler diňleseň şular bara, zulmüň şeytandan getirseň şoňa çepek çalar ýörler. O sadaka abýazynlar, hökümet abýazynlar,
ol hökümede emheme abazyny şartlyk şyflar. Olar wara zulmy şeytany eterden aýagyna ýykylyp öwürdürler. Hökümede şeytana garşy gitmän diýip. Hökümet näme? Halk. Gurbanyň serdar däldir. Biz eger biz jogapkärçilik almasak, biz birek-birimize kömek etmesek, öňe gidýän adamlara finans diýerek, el diýerek, söz diýerek bolmasak, näme bolsun? Hiç adam bolmaz. Menin borcum ýok. Ilgap giýjegini soňky 48 saat ýatamam. Giýjegini şol, ýani oglanlar bilen farhat. Başga işemedinmi? Gepim tümek ýeri halkymyza da ýüzlenýär. Siz islemeseňiz, şu zatda bolmaýar. Biz müňülgaly, müň farhat ýaly oglanlarymyz ýygnalsyn, tapagy ýok. Men düýün kunna bir ýere ulaşdym, Türkmenistanda. Gasy dogry bellek geçdi. 1914-10-njy ýyllarda ýürüýtirilen Tekinski polk bardy. Birinji Piotrda, pardon, Orsun nimesinde, yani paçatyna ýürüýtirilen Tekinski polk bardy. Ine şo ýerde ýazylygy men özüm inanman açyk gördüm bolýan şöyle ýazylygy. Şol Tekinski fond konny armiýa adamlary şeytan ýaly. Bular gelse gaýdusy batyr. Ýeňip bolmaýar bular. Нечеловеческие возможности используют. Ine şol ýaly halkynyň geroýlary waka. İksan jellatdyň diýip bilemzok. Biz wara Gurbanyňa da serdarda hiç şat diýmeli. Biz özümize diýmeli. Biz umurumzok. Biz iksany adamçykdan gorkýar. Biz intek halk däl. Biz intek öz hakyky bizi ganyň goýup gidilen ata-babalarň neslini, ata-babalarň gahrmançylygyny şonu ýadymyza, kellämize salmanam gorkýar. Şol ýaly gorkykdyr hemmemiz. Menem, sizem hemmemiz. Ine şonu biz boyun almaly. Ine şol boyun alansoň şonu hotdan başlap gitmeli. Başga ilaç ýok. Ine men şonu diýjek bolýan. Şu 7-nji netije, şol çykyşyň ýetan netijesini berdim. Egerde başga netije çykaryn bolsa adam ýalyn kommentariýada bize gyzykly. Benim diýjek bolýanlarym. Halka bagly. Edil ertir, gowy ýaşak gitjek bolýanmy? Gelin ertir onu Türkmenistana barýanda düzedelim şunu. Gelin. Ýok, bir ýylda ne diýäsmi? Aýdym. Murada ýerintek. Biz öz haklarymyzy gorap, soraman gorkýar. Köçede öz behwitlerimizi goraman gorkýar. Derrew ylgap, wjatkar melej bäşmandyň wagt diýip özümüz itelýär bolar. Özümüz investor. Korrupsiýa, gurban bolyň, serdaryň investorlary bizdir. Gurban serdar däldir. Bular bizim imsimligimiz bilen oglap öz siýasatyny arkadagy, haramdagy serdarly, haramdagy, alawaly, krokodilli, serdar, döwür, ýyl, asyr, bir santyklar. Şu santyklar diňläp gezip ýörtmedem, basnylaryny eşitip. Şu günden başlap her adam pikir etsin, näme etmeli? Egerde aktivistler durmaly bolsa, aýdym biz duraly. Gelbereli. Her kim özüçe, öz komfortunu her bir döwletde ýaşasyn getsin, döwletem äpbere şu iksan jellada. Eýýem ýykdylar. Mundan soň Türkmenistan diýende hemmeler türme diýip durar. Mundan beter awraýa gaçar. Isleýänmi şonu? Edelim, problemi ýok. Bizde iýdili muzykant ýok, ýallakçylar. Iýdili bir sportsmen ýok. 3-nji ýararlyk boýun tilpegmede ýaty atletikada. İyidili ýazyjy ýok içinde. İyidili siýasatçy ýok. İyidili bir moral taýdan adam galmady. Hemme zady ýykdylar. Diňe benzer kolonka edip pullaşap ýörler. Ol iň bir halkyň öňüne çykyp iýleri Türkmeni utandyrjak bolsa o şammy pammalar çykýar. Bihepbeler. Olaram moral, ahlak taýdan adamlar görkezýär. Näil özüň alyp barmady.
Şoňa bardyk biz. Köçede guluň düýüne bek bolok şoňa. Ya türkmen galmadymy? Bir berse beýlik kaç gidýär. Näme ýanyna durup bolanokmy? Durup bolýar edem zok. Ay mene doydum. Gelme gelme Türkmenistana bärde ýaşar ýaly. Çepekçilerim gyýyr diýär. Gül ýalyna. Beýliklerim hakykatdan aýýalar gelme öýdüňiz. Gelme. Bize näme çykşyňmy bilen dok. Indi arzu boldy. Türkmenistandan çykyp kaçmak arzu boldy. Türme boldy. Farhady öz watanyny alyp gidýärler. Toý edip gitmeli oglan ine türme barýar. Ine şoň aldyk. Şu zatlary pikir edin adamlar. Menem şu zatlary düşündürýän. Men göni aýdaýyn. Men azad oglan. Özüm fiilyan, karşıdaşım fiilyan, maşalam fiilyan, hemler fiilyan. Ýöne idiot. Maňa görkezme berip, maňa ýanky men durmuşum şu idiotga çalşak bolsa men bas sür diýenim. Kim bolaýsyn? Azat bir dogullyk, azat ýaşamaly, azat ölmeli. Biz azat dogulýar, azatlyksız ýaşaýar, garaşly iki tane idiota, olan başga idiotlar garaşly. Ve ölünü azat ölýär, azatlyk çykýar. Onu gün dogulup gün öläýäliň. Näme etjek ýaşap? Gulçulukda. Awrabamy? Kim awraba? Han türkmenler? Han öňe türkmen diýenler? Oğuz Han bey han olur? Han olun ganlary? Han olun gahrymançylygy? Men size diýip aýdamok, menne de ýok şol. Biz täzeden galdyrmaly şonu. Bolny how? İksan pors milisiýany gorkup, iksany ilçhanyň işgärini gorkup, ýakasyndan tutmalyň. Onna düzeler barda. Düzçek bolsak. Gorkuşup ýatmalylar, tapagy ýok. Şunu ýaly pikir etmeň, sen Fransada ýetýärsiň. Men Türkiýe 7 gerek bakyp geldim. Apatsanýa hökmünde. Men birinji bardym. Ofisialna bardym şu ýere. Ýöne men barymda menem özüm bizapas ýa seredýän, ýöne durakýaly gidemok. Gaty akylly hereket etmeli bolýar. Men her gidemde duýaja jaňa diýerim. Ýeti ýerden gidip oturýan. Men tutsalar sen günäkär. Sen agent. Men şu ýere barýanmy? Her gün saat plançada sana jaňa edip ýagdaýymy aýdar. Ýagdaýymy aýtmadymmy? Ýa-ni bütün dünýä galdyrdy. Men zaşitam edýän. Gidýän, ýöne naprolom gidemok, akylly ýörýär. Ine men sizlere haýyş edýän. Akylly ýöräliň. Ine Farhadyň ýa-ni durmuşy öküzdi. Hemmeler bilen söýüşüp çykdy. Hemmeler nime aýtdy. Mümkin dogry edenler men bilemok. Ýöne zaşitasy ýokdy. Ol bir tane zaşitasy var, adwokatlyň nimelerini bolmady. Demek Türkiýede elinde hatym ýeterlikde. Başga bir zatlar göldäp tapmaly, başga bir zatlar oýlap tapmaly. Näme etmeli? Şoň üçin ertir üýşeliň, gürlüşeliň, bir täze strategiýany tapalyň da şoňa ýapyşalyň. Biz görüşüň täze derejesine çykýar. Gurbanlyň täze bize täze derece berdi. Biz şoňa çykmaly. Biz ýa gaýdy bilemdik. Indi şunu aýtjak boldy. Serdar bagşla sözüňi bölüm. Goşaklaryň bolsa goş, bolmasa efir ýapaýyň. Yok, sözüm böleňek murada gaty gowdatlar etdiň üstüne goşuljak zat ýok. Esasyna bärini jemgyýetleşmeli, toparlanışmaly, gruplaşmaly we resmiýeti güýçlendirmeli. Bir resmiýetiň güýçlüligi adam sanynyň köplügi bilen has hem uly ägir güýje öwrilýär rejime garşy ýyldaşlar. Debata toparyna agza bolan YouTube kanalında ya da web sitede Google'da lemesi vardır. Muradaga öňüm duýduramdyr size. Gelin agza bolan hakyky siyasi hereketimizi halkyň köpçüligi bilen indi şo taýda da resmi şekilde güýçlendireli. Gizlenip oturmagyň, gaçyp oturmagyň bir hajaty ýok. Hemme zat hakyny, her kim hemme zat hakyny bilýär. Daýy şo bir rar etjek arada bir Türkmenistandan çykaýdan biri bilen görleşdik gelin. Şu iş bilen başagaý bolup, nan bilen başagaý bolup çykyp bilýänçe kezdirli alady diýip bilmändir diýär. Şu wagt oturyp pikirlenip, o tirni şunu seret, muny seret, ýurdun içine seret, daşyna seret,
hakykatdan hem goýun ekenim goýunlugum boyun alýan diýe şonam adresini aýdyp oturjak däl Türkmenistanyň içinde bir awtoritet nerede ýaşan oglanlaryň ýigitlerin biri. Men goýunlugum boyun alýan hakyky goýun bolup ýaşaýan ekenim dünýäden bir habar ekenik diýip de. Öyle ildeşler çekinmeler, korkmalar, da kansa gidýäs. Farhady hem Muradaň aýtýalyk gidendir, giden däldir, ýa-da gidiljekdir, ýa-da adwokatyň diýenine görä her halükarda biz näme bilen aýyplanýar, muňa garşy görüljek çäre näme we daşary ýurtdan şoňa edip biljek goldaglaryň ählisini etmeli, adalaty da bir wasita etmeli ýurdun içinde. Sag bolun, minnetdar. Allah'a emanetsiniz. Sağ olun pikirleriniz için. Farhadyň işi guturanok. Farhady kellesini çapmadylar, bölük etmediler. Farhady elbetde gorkudy ýandyrlar. Ýöne Farhady diri, el ayağı işliýär, kellesi işliýär. Bizim kömegimiz dip bilýär. Biz häzir Türkiýanyň prosedurasyndan Türkmenistan prosedurasyna geçýär. Ya geçdik, ya geçip otyr, ya ertir geçýär. Ine. Bizimni boyun almaly. Biz Türkmenistan prosedurasyna geçmeli. 4-nji gün adwokat haçan dokumentler alanda biz ýuridik görkezler. Haçan akitdi, kim akitdi, näme esasyny, hemme zatlary görkez. Häzirlikçe Türk hökümeti gizli adwokatdan görkezen o. Egerde Türkmen Keskin Fond iýeren bolsa, adwokat näme bar dokumentler almady? Almadan. O sistema girip bildi. Ýöne bir bir oyun var, hökümetden arasında oyun. Adwokatdan gizli ýalar. Näden bular utuşak? Bir kanun diýerler. Utulmaýan. Şoň üçin 4-nji material alınmada täzeden işler başlaýar. Farhat gitdi diýip, ýa-ni unutup Farhady nim etmeýän. Görüş gidip dur başga stadiýa. Dowam etmeli. Bir habar ala berdiňi çykarda, bir Farhadam çykar bilýär. Ananyň bir hepdeden Türkmenistanyň baryp galýat diýsek, baryat galýat Farhadam çykar bilýär. Gurbanly tiyadaram ýerine basyp bilýär. Hemme zat bizim elimizde. Gurban bolyň Farhadyň neme? Gurban bolyň Serdaryň elinde däldir, bizim elimizde. Görüşmeli. Durmaly. Kim olur? İksan kezzap. Kezzaplyk bilen gelip kezzaplyk ýoluna barýandyr. Ine şu ýaly. Şoň üçin Farhat boýunça 4-nji gün biz material aldymy, mümkin 5-nji gün, hiç bolsa 5-nji gün biz size habarlar ýetireriz. Nähili boldy? Näme boldy? Haýdy dokumentyň esasyna. Biz şolar alyrys diýip umyd edýäs. 4-nji gün şu adwokata söz berdiler, biz bereriz diýip. Şunu mer bilýärdir, beren oklar. Mümkin garaşandyr Farhat çykysyn ýurtdan, onuň berdi. Bilemem. Biljek gal onu. Onu hiç kim bilmeýän näme. Kellelerini ýýrämer. Şoň üçin garaşaly 4-nji gün uzak däl. Ýöne toşna Farhat gidýär. Bul nokot hiç kim saklap bilen ok. Näme esasyna biz bileriz. Inni prosedura Türkmenistanyň içinde. Türkmenistanyň içinde barmy muňa ýa ýüregine bıçak sokmaýarlar. Onuň prosedurasy bar. Suwda giderler neme? Prokuratura dernär. Prokuraturada bir topar düşündürüşler berer. Bir topar dasledwaniýa bolar. Onu bolansoň prokuratura suwda geçirer. Suwd günni wellerler. Dogunanlaşan ýa getirirler ýa getirmez, adwokat ýa berer ýa bermezler belgisi ýok. Ýöne suwd bolar. Sebäp bular bütün dünýä görkezmeliler ýa-ni ertekün dokumentlary. Suwdda ýa utan bolarlar. On meşgul garaşyp şunu ýa-ni ýene de on meşgulna şunu reklamasiýa etmede onu tasdiklarlar. Ya 20 günne, ya 25 günne. Tasdiklanan soň bunu cinayet hökmüne bir türmäge uradyrlar. Ine proseduralar. Gider. Türkmenistan ýöne alıp bir ýer dykyň diýip bilmez. Soň ýyzynyň barlygy gider. Bilýär. Gato bilýär. Türkiýede de bilýär ýyzynyň barlygy gider. Türkiýe näme ýaly edýär? Bir topar versiýalar bar. Häzirki içerki ilişki ministri ine 26-syna işini ya 28-de işini gutorya ya deputat bolu işini goýup gitmeli. Şoň üçin padzanymyz pul gazanjakmy ya padzanymyz bir zat etjekmi, kanun bozjakmy onu etkidýär. Onun bir versiýa bolup bilýär. Türkiýanyň içinden aýtdylar. Her versiýa bar, diňe 4-nji görürsen. Ýöne ine meniň dosýemy seyretsem, maňa gadagançylyk etdiler. Biz bir ýyldan soň
Advokatlaryny işläp bir ýyldan soň bildik. Yani migrasyada ýok rüşeýne. Yani polisde ýok rüşeýne. Men polis saklamady. Migrasiýa men saklamady, rüşeýne ýok. Bir ýyldan soň bildik. Hat ýazyp Daşary işler ministrleri görkezmesi boýunça şoň ministriň görkezmesi boýunça sistem atanlypdyr. Indi Daşary işler ministrini suwda berdik. Buýan prosedura. Şu ýaly bu bürokratik oýnýarlar teňde. Sen ol Farhadyň dostlaryna derek özüň bolup gerek. Oturursun bürokratik işten prokata edýärler. Onun için olar toplanyň, olar nemeden ine bizi ağladı. Mümkin onu anlandırlar. O ne emesini görgüli. Ya kim onu polis bölümünün içine salsın? Advokat salan oklar. Ya kim onu tuzla? Men git gördüm Dursultan'ın yatan yerine. 60-70 kilometre İstanbul'dan. Bardık aşağına barsan polisler kovuya. Din advokatı koyuyordular. Bizi koyuyormediler. Aşağıdan yine gördük kıyıranlı. Gürleştik, rahat ettik. Onu da gürleştirmediler. Bolan ok deyip. Aeroporta departmanına oturdum. Şans oldu. Ya hiç kimde telefon yok. Mende telefon vardı, sim kartam vardı. Önkörek gelen sim kartam vardı. Tontiş cana değdi. Haş ettim, gayrat etti. Şu karta puldum. Puldum da internet geldi. İnternet gelen son men gürlep başladım. Şu kamerada oturun bir 6 tane adam, 7 tane adam. Her kim menden gelip öz doğun kardeşlerine can ettiler. Bulmasa can et bolan ok telefonunu alýarlar. Men skandal alıp başladım, men haklym geldi şöyle. Bana söylediler. Her 30 minuttan gelip sorudular. Hem zat gulýalym hawa. Näme kemçiligiňiz bar diýip. Beýleklerde gapyny açan oklar. Demin bas başladım olary. Hakyňyz ýok diýip. Şu ýaly kanunlar dürli işleýär Türkiýede, bellisi ýok. Türkiýe bir näçe bunu Ýewropa Birleşigine tanyklar. Türkiýe maskara. Kanuny, yani bozmakda maskara. Şoň üçin Ýewropa bunu sap bilen o. Hemme bizgünçükler gön Ýewropa gelýär. Hemmeler Türkiýe algak gider, şöyle bizgünçük edip Ýewropa ýene beýlik döwletleri ýerler. Şoň üçin Türkiýe kanunlar hormatyny çalşmaly. Ondan soň Ýewropa alýar. Ay Ýewropa bizi erbet görýär, beýlik pokypdyrlar. Ýewropa näçe adam ýerse Ýewropa kedile diýär. Ýöne sen kanunlaryny düzeltmeseň, senin içinde öz ekonomikaňy deňeş ýanky senkronizować etmeseň Ýewropa bilen, Ýewropaň kanunlaryna deň kanunlar getirmeseň, sistemaň deňde näme seni bagyşdyrjak? Şu ýaly. Hormatly vatandaşlar, onda şunun bilen biz efir utorýas. Görüşmeli, Gurbanoğlu bilen Serdar Berdimuhammedow, İksan Atalol Kezzap, bizim vatanymyza ogurlan, Türkmenistany Niyazov öldürüp basyp alan, kezzapçylyk bilen alan, gan döküp alan adam, gan döküp gitmese giden ok. Biz indi şoňa düşdük. Täze strategiýa geçýär, başgaça görüşmeli. Öňkü görüşýänmidi, indi işlän ok. Gurbanoğlu täze derece berdi, görüş derejesini. Biz onu almaly. Biz ondan ozup geçmeli. Hormatly vatandaşlar, şunun bilen biz gepleşigimizi utorýas. Serdar, indi vatandaşlarymyza sag bol diýjek bolsaň, wagty geldi. Türkmenler ağzı birdir. Bizim ağzı birligimiz, bizim erkinligimiziň garantiýasydyr. Gelecekteki erkin vatanymyzyň. Awalňa ýyldaşlar. İnşallah vatandaşlar azatdymyzam alar, vatanymyzam elimize alar. Türkmenistanda her bir türkmen düýüşine açyk geler. Lewaply bol, daşygylly bol, balkanly bol, tapagy ýok. Öz watanyňda, öz watanyň öz öýüňde ýaly. İnşallah. Sag bolun.